O näme etsek bolýan? Yarat özüňe göwnüň ýetýär edil deň duşlaryň içinde dormy? O ne? Deň duşlaryň bolsa. Vermeli. Ýa-da Kim bilen? ana şu ýerine gaýtjak bir baraş. Tapman adamdyn. O mundurjam. O indi näle näjem? O näme etsek bolýan? Yarat dost tarap şowa gördüm. O Ibrahim bilen jakyn. O Ibrahim bilen jakanyňky. Mhm. Özüňe göwnüň ýetýär edil deň duşlaryň içinde dormy? Näme bu? Yo aýtmany mysal üçin uçmaga däl. Oňa ýetýärni bilýän. Aýdym aýtmany. O ne? Deň duşlaryň bolsa. Vermeli. Tarap şowa ýa-da elkeni. Ya Tere aslında da 55 tane adam jeyhun nifyatdyr men. Şoň üçin ýöretildik sen çağırdym şu wagt. Söyleme. O 55 tane kommentariyada innikisinde jeyhun ýa-da aýtmaly. Kim bilen? Ana şu ýerine gaýtjak bir baraş. Oho. Tapman adamdyn. Yarat dost. Ýetýär diýdiň ha, metepe ýok diýdiň ha. Ya mesele ýok diýip. Yarat Ýaşyp durmaly. tagyn ter ikiňiz bile aýtdyrýarlar toýda, tomaşada mesele ýok. O arada özüňi gowulýan. Ha. Gowy ýer ýeňjinem tomaşaçylaryň faýlaýar. Ay ýeňjide beni tawagym dep. Ýaş bolmaly ýene bir sahnada aýdym aýdyp ber. Ýok, badaram fa şunu özritlik näçe fanatdyr, fanny bilýän fa şunu tomaşaçyň tan näçe tenki. Ay. Fa şunu jeyhunyň fanady men ýa şatlygy men fanady diýenden fan näçe. Ay ýöne. İnternetde mysal üçin. Bilýän şonu? Fan ýokdur la ne? Ýok, o kän tan ýazýarlar size mysal üçin. Kommentariýa ýazýarlar we size ses berjekler we ýöne şu tip berler nädir? Ha şunça adam men muştagym eken ýa. Aslında zritiliň mäsleşigide hinem sizinki. Näçe onu aýtmadyň saatla saýa. Ýok men şatlyga da tenma diýip aýdym. Ya bay kellesin aýna ýaletip. Olar Yo, aýtsyň. Gyzykly bar ýa-da sen düşünem gyzyklanjy. Yo men düşünem. Agam bilen bir sahnada aýdym aýdyp dinleýijiler beter bilsek. Mysal üçin dere Jahan bilen Ibrahim arkadaş we gyzyklanly gidip otýar. Awa böyle. Nesip bolsa. Indikisinem ilk zeret jeyhun çağırdım ýene sen bardyň jeyhun aýtmadym da şunu çenne. O sana da jeyhun ma diýip aýtmadym. Most gelmedin nahmal. Wala bilen. Ya ne? Şartdyň ýerine başga bir bolan bolsa näme diýerdin? Hey. Müsaadam diýmedim näme kimden barýarlar näme? Deret ikiňiň ýoluňdan bir muştoklagyň köpüsi bir. Ýöne şolaň haýsy has ikiňizden haýsyňyzda känses berýär. Gyzyklar toşma fan billersiň soňunda näme? Ey, ne var? Aýdylar. Näme? Awalak saat toýda kaly. Et çykyş etmeýän adamlar eder çykyş eder. Edil otaranam näme adamlar öýleri nämedir bize esasy täzelik aýdymlar getirmek dogry. Kakrasam şerten 5 tane täze amma, duýa aýdym amma içinde görüp Gördüm. Hemme mümkinçilikler mesele ýok bak. Onu ýa-da ertir. Bir tira yetişmer falan. Bir onu ýa-da ele. Toýma bolsa. Tira. Et bir küçük. Bir zat menki daýdy çek bolýar. Yo bir küçük maý berdi. Awala 3 günlük maý ber. Bolýar şunun içinde olsa ertirler bir ondan ondan soňky men onu gurnaýam. Emma aýdym täze bolmalylar. Ýok, içinde meşhur aýdym amma şertine görä. Bir zakar edilen aýdym amma saýlanan aýdymlar şertine. Oğlunlar bilen maslahatlaşyp. Awa şo diýär. Ermuskantlaryň öýde aparatyny endi adam joýadylar. Boldy. Düşünüşdik. Sağ ol, sağ ol. Onu ekran tomoşaçylar inniki tanyna garaşýan bolsaňyz, tarap şoň inniki tanyna Jeyhun Atajyk bilen Şatly Gurbanazat iki tane ustad meşhur aýdymçylarymyz öz arasynda bäsleşer. Edil bu wideoň aşagyna uje fis berjek bolmaň, şol çykar aýdym aýtışlaryny görýäňiz, arkaýyn tomoşa edýäňiz, soňam tetiňiz berýäňiz. Bele tilimde tomoşa edip bilersiňiz, tarap şoň Instagram, TikTok sahypasyna da ýokma, bir garaşýar. Canat sağ ol, minnettar.